Siz ilkinji ädimiňizi ätdiňiz, diýip millioner ýaşygyda ýüzlendi. Men formulany we pul möçüri we soňky möhlet tökmüni öňde goýulan muktar maksat göz tutýaryn. Inni ikinji ädim ätlemeň wagty geldi. Bir list kagaz alyň we durmuşda näme isleýän zadyňyz bolsa, şolaryň ählisini ýazyň. Hakykata öwrülmek üçin arzu-hyýallar anyk bolmalylar. Meniň özüme ilk başda şu aşagdakylar sanaga girizdim. $300,000 öý, $20,000 köýnürek Mercedes, $30,000 täze BMW. Hiç ýyl bergiň bolmaly däl. $200,000 nagd pully we beýleki ýerlenip bilinjek aktiwlar. $200,000 aksiýalar we beýleki maýa goýumlary. Islegleriň sanagy siziň nähili adamdyňyz aýan eder. Siz özüňiziň islegleriňiziň takyk görnüşini görersiňiz. Adamyň pikirleri görnüşe eýedir. Olar janlydyrlar. Her bir aýdylan pikiri amalaşmaga we hakykata öwrülmäge ymtylýar. Pikir näçe anyk görnüşe eýe bolsa, şonça-da onda durmuşa ornaşmany mümkinçilik bar. Gör, bölekler nähili möhüm. Eger anyk bir pikir madama göterilip ýörseň, ol iň bir garaşylmadyk ýagdaýda we hatda sirli ýol bilen özüniň amalaşmak üçin şertler döredir. Ýaşyt ynamsızlyk bilen öz halypasyna seretdi, ol bolsa dowam etdi. Düşünýär, bularyň bary hyýal zatlar ýalylar. Meniň ozal hem bellek geçişim ýaly, siziň aňyz näçe güýçlenýär saý, şonça-da siz onuň başaryp bilmejek zadyň ýokdugyny ýokary derejede syzýarsyňyz. Siz adam aňynyň adatça adamlaryň pikir edişlerinden en çemesli güýçlüdigine inanmaýarsyňyzmy? Ýada salyň, Hristos, İsa peýgamber anam dağları süýşürip biler diýerdi. Mihmanyň bir söz aýtmagynda ýagdaý bolman dymy oturýardy. Ozaly bilen akylyň güýjüne ol netijeli işler ýa inanmak möhümdir. Iň bolmany siz özüňizi ynama tarap urukdurmaga boşlasyňyz. Ýöwrüge mümkinçilik beriň we öz sanaňyzy düzüň. Eýsem siz şu wagta çenli hem bu ýöneki maksatlary öz emriňiziň dowamyna dol etip biljekdiňizi düşünmeýärsiňizmi? Maňa pikirlenmek gerek, diýip ýaşyt garşy çykdy. Ören gowy, edilmeniň şu wagt aýdan zatlary barada oýlanyň. Siziň aňyňyzyň haýsydyr bir bölegi eýýär maňa nanýar. Beýleki böleginiň bolsa ýeterlik bilimliligi we şowsuz tejribe sebäpli gözleri daňylygy, agyzlary bagly, ýöni aňyňyzyň bir bölegi diri. Ol siziň nişan bildirmeňizi, oýandyrmagyňyza garaşýar. Bu iňçe, çalaja eşdilýän öz durmuşyna hojaýyn we jenap bolmak üçin özüňiziň aňyňyzyň jümmüşini uklap ýatan, içki sesiňize gulak asyň. Onuň gulçulukdan syrnygan ýagdaýlardan baskyrlanan zaryna gulak asmaň. Oňa erkin içini dökmäge mümkinçilik görüň. Meniň formulalarmy näçe köp gaýtaladyňyzça, şonça-da bu ses gaty we güýçli eşdiler. Şonça-da ol sizi ynamly urukdurar. Bu siziň düşbüýligiňizdir. Bu siziň içki dünýäňiziň sesidir. Öňüňize hökümdarlyk etmeň syryny alyp barýan ýollar. Bu sözlerden baş aýlanan ýigide dynjalmak zerurdy. Ýörüň bagy deliň, diýip millioner teklip etdi. Gedelenjeders, dynjalars. Gowy dostum bilen iň soňky bagda höweslen gezmedeýin. Bu gössol sözler ýaş mihman hasrata batyrdy. Eýýem ençemegede goja edil hamala özüniň ölüm pyrsaty inni uzakda däldigini bilýän ýaly işaret edipdi.